Bugün mergen dostuňyz sır gowlapdyr. Şoň üçin hem ol mektebe gelip bilmedi. Ol dinç güni dostlary bilen jaýyň ýerdeminde oýun oýnapdyr. Ol ýer garanky eken. Şoň üçin hem diwary görüp bilmändir we kellesi bilen diwar sütüpdir. Oýuna başlamadan öňe ilki bilen agtywarly we asuda ýerler saýlamaly. Ýerdeminler hemişe garanky bolýar. Ulanışdan galan goşlar bu ýere taşlanýar. Bu goşlar bilmezlikde üstüňe ýykylmak mümkin. Garanky we çola ýerdeminler çağalar üçin howply ýerlerdir. Ýadyňyzdam çağalar, siziň bir ýollaşyňyz bedew howuzuna ýerip keseläpdi. Bedew howuzlaryna ören köp mikroplar bolýar. Galy bersede bu howuzlar elektrik energiýasi bilen üpjünedilýär. Ýokunç kesellerden gaça durmak üçin hem de elektrik togundan goranmak üçin bedew howuzlaryna asla oýun oýnalmaly däl. Bulardan başga da lift kabinasynyň boşluklary, suw kanallary we suwly ýaplar hem siziň üçin howply ýerlerdir. Iň howply ýerleriň ýene biri hem gurulşyk işlerini alyp barýan ýerlerdir. Bu ýerlerde bir näçe kesici enjamlar bolýar. Bu enjamlar size şikes getiripler. Siziň üçin iň ygtybarly ýerler seýilgählerdir. Çağalar, hani siz aýdyň bakaly. Başga nerelerde çağalar arkaýyn oýun oýnap bilerler. Ümidiň oğluz muallim, olawlaryň gatnamaýan ýerlerem arkaýyn oýnap boljak ýerlerdir.